Ahli Türkmenistanlılara salam. Yine de men siz bilen Hıdyrov Kakımrat. Şun 13. oktyabr 2021-nji ýyl. Eziz adamlar Türkmenistanlı çıkış etmeyen planımda yoktu. Köp wagtny şeýdip aýdýanda çıkış etmeýän. Ýöne bir zatly neme diye höwürslendirýär da, inem men dostum Janatdy. Dostum Janatdy diýen o dostum şu 94-nji ýylda birinji Niyaz tarapdan Niyaz'a garşy çykan oglaryň biri da. Şu taýda şikes alıp hälem şu balno invalid da. Ozan maňa şolay diýdi da, Kakımrat, näme gerek sana bu zat? Ýadamadyňmy diýdi. Bulardan iş sat bolmaýar bu zatlar diýin. Çıkmıyor diye da. Ölü zatın diri zat çıkmıyor diye. Ne için beydi vay diýdiň sen? Sere da buların diye da. Şu dälin bellen bir zatı var ejesin ki diye da. Bularım şu öňe çıkanlar şu diye 30 ýyl mundan ozal näme geplediler. 2 ýyl mundan ozal, 1 ýyl mundan ozal näme geplediler. Şu häzirki geplerini diye gavat başlasın. Şu bir zat gepläp otyrlar diye. Ho inim diýdi ama sen gülýaly ýaşap ýörsiň şu öz uğrundan gitdi. Men borjum bar dedim. Jogapkärçiligim bar dedim. Şoň diýdim neme dip bilemek dedim. Näme jogapkärçilik? Maňa inanyp dedim, bize inanyp, men bir ýerde bir hereketde bolan wagt bize inanyp bir topar adam çykdy dedim. İli belli iki sany adam Murat Duşemow dedim. Neme dedim, peýgamberde Allah berdi dedim. Häli ili belli därlerim köp dedim. Şolara dedim da, jogapkärçiligim bar şolara dedim da. Şoň üçin çykyş edip otyrdym. Onda sen düşündürä bu zatlar dedim. Näle boldy bu dedim. Näme bolupdyr dedim. O diye görüňä bu taýagy oturşlaryny dedi ha. İstanbul'da. Gördüm dedim. Nämeden başlandy dedim. Şonu bileňmi diýim? Etdim, bilen ýokulykdan dedim. Ýok dedim. Ýokulyk bir tarapyndan dedim. Bular de İstanbul'dakylar de. Bular Batman garaşyp otyrlar dedi. Özleri Batman bolsa gelen at. Olar şu bir okura çorwa de, zar bolup otyr, şonu ýitirmäň diýipdi. Başga birine gollap otyrlar, hemmes gollap. Biz sen golleýsdi. A başga birlerim gelip şu 30 ýyldan mundan azal näme gepli, 1 ýyl mundan azal näme gepli. Şu zatlary gaýtalap otyrlar diýip. Bir zat ütkeşik ýok diýip. Seredin ha adamlar. Eger ine tarih bilen neme deýli. Güljumal Khan näle akylly aýal bolupdyr. Äpet daýyp ýigitlerin ýol başçysy bolupdyr. Mar vilayatda. Indi şonu wara bir gorkusy şu gara öýüne girip tamlary ýapyp hemme zatly gara öýüni gulplap o ara gatnaşykdaky nökerlere de aýdy hiç kim bilen gara gatnaşyk etmediýsen şonda näme bolardy? Güljumal Khan bolardymy? Onda nähili Khan bolardy? Bizim häzir ýagdaýymyz İstanbul'da şu adyny alan bir heyt diýende Dur Sultany ýapanda özleri şu jaýy girip ýapyp hemme zat telefonlarym çalyşdyryp otur. Bu zatlar meň aýdyn zatlarym da, men efirden tapan zatlarym. Ya Gowşut Khan diýer. Gowşut Khan daş nemede öňkü döwürde asyrda onu ursalar dawa ýylların pul ýygnaýly. Osaň bir owganlary neme diýeli pul berip şolar uşturaýly bizi abijaýl eden diýip. Ondan Gowşut Khan bolarmy? Ondan Gul Khan bolmaýarmy? Gullaryň hany diýip. Häzirki ýagdaýda şöyle nuryň çykyşy eden. Indi adamlar indi nemesi pul ýygnaýly şu neme diýeli diýip dur. Ho, indi şu adamlar ýetipdir da Türkmenistanyň taryhyny ütketme. Özlerini gorap bilmeyen adamlar. Eğer mitinge varıp kara uşaklı olsa kaçıp gitseler ya arkalar girip ursalar arkadaşlar polisiz aran dese özünü gorap bilmeyen adamlar Türkmenistan'ın ikbalını belirleyecek oluyor. Bularda ne mi karaşı oturmalı? Yemenle size barıp indi durun. Indi siz pul yığınacaksınız başka bir yumurtkanın pomidor taşlatma için mi? Gülkünçe sizde.
Siz izergidirley bol endi tayagıyıp oturarsınız. Näme üçün? Sebäbi siz qaytargy berip bilen zat. İzergidirley bol. Sizin yuwuşluğunuzu, yuqalygyňyzy bildiler. Gorkaklığınızı. Indi gelip urup başlayalar sizi. Size de şu zat gerek. Çıkıp eliniz şöyle deyip nemetme. Näli prezident olsa şöyle de halk. Şu tayda me heyran galyan da. Men dövletçi adam. Hakiki dövletçi. Men şu dövlet bölmeli dese anarım berimi. Yönü şu tayda qaharım verip şu doğulan yerin bölüp çıkay çıkmanı agitasiya edeyim diye oturuyorum da. Bularda näme garaşan? Adamlar sizde näme garaşıp bolýar? Hemmesine ayda oturama. Yönü şu pursattan peydalanıp mama rozalar pul yığnap mat tereze örülecek olsalar. Şu pursattan peydalanıp. Şu pursattan peydalanıp Türkmen halkı için biz nemedeyiz? Göreşiyiz. Yönü şu bozgullyk sorasalar. Bularda näme garaşıp bolýar? Doğru aydymin dostum. Şu dälin belläni, şu ejesin gidip şu bir zat qaytalap otyrlar. Başga näme aýdyp bilensiz? O taýda Türkmenistanda size garaşyp otyrlar Türkmen halky. Siz bir zatla edersiniz. Biz sizin arkaňyzda durýas dip öz zatlary, öz bähwidiňizi ýöresiniz. Türkmenistanlar, Türkmenistanyň içindekiler. Türkmenistan'ın daşındakiler, käbirler, namus barlar. Size yüzlenýär. Şu öňe çıkıp la paş deyip oturuyor Türkler aýdy, paş deyip. Paş çıkıp oturan adamlardan Türkmenistan'ın ikbalyny çözýän. Ine şular Türkmenistan'ın ikbalyny çözjekler. Özüni oňurup bilmeýän adamlar. Üç bolup, neme eziz tayağı iptirdi, on kellesi gidip dur neme. İki olup anarkayıp birine yapışıp bilmeyediniz mi? Koy tayağı da, yönü bak bir mert olup çıkmalı o taydan. Men bilip otayım kim üçüncü adam. O ruçkadan ağır zat götüren adam değil mi Kadiyen? Şu var mı Kadiyen şoların arasında? Yine şu adamlar Türkmenistan'ın ikbal. Bay var sizin var ya bağışlan sizin kellerinizi şen çakmalı. Şöyle yuvaş olsanız. Şöyle prezident size de layık. Oğlum kara uşağı var. İşler yerini almadık. Oğlum kara uşak. Berde de kara uşakla var. Yönü paş bu aldı başka zat yok.